Gepler Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Bugün 2016-njy ýylyň 31-nji dekabr hepdeniň şenbe güni. Eferde Azatlygyň täze ýyl programmasy bilen men ýoksun anlagurwan. Täze 2017-nji ýylyňyz gutly bolsun hormatly dinleýijiler. Täze ýylda size saglyk, bagyt we rawaşlyk arzu etmek bilen ozaly nowaty şahirlere berýär. Aşgabatly şahir Aman Murat Bugaýew özleri gurrunçylykda garaşsyzlyk ýyllaryna taryh temadan ençem roman ýazanlygyny, goşgular ýygynylaryny çapa taýýarlanyny, satira, humor, ýomok degişme kitabyny hem neşire taýýar edenligini gurrun berdi. Ýöne bu kitaplar Türkmenistanda häzirki şertlerde okujulara ýetirilip bilinmeýär. Azatlyk Radiosu şahiriň köne ýylyň aýagynaky täze goşgusyny düşümli ýyl bolsun täze ýylyňy ziwatlandyran eserini dinleýijilere ýetirmegi makul bildi. Dağdan arkam polut bilim Türkmenim şüpille yeniller düşün ahwalyň sen ýaýdan ýan gidip bilen ok öňe ýyly ýol ýok, ýyly dönmek gadagan ikarada boglup görsün tutsaňa başı goldan edenlerine çarem yok. Yaxşı bireyleri edeyin sana. Var olmadığı için kuntuk namardı. Irklar gözlem gıdırdamak durs kadı. Yükseşek olman nefs diyen zadı. Merekede uyun olsun diliniz. Düşümlü yıl olsun täze yılınız. Şahatlık bar yerine barkan elimde ağrılar kulpet başa gelenine özün ýaly denne bolmawur denne duysan süren ýaşanyňyz düşünde ýyl bolsun täze ýylyňyz gaýrat paýdan gorkuýny ýene çennan ýetsin hasapdan öňe ýöne her ýyl geçmäň ymsapdan öňe harar bolsun hasapdan duýduňyz düşünde ýyl bolsun täze ýylyňyz Söýgünälik bolsun, uğuz bolsun, kalbasyn dille aýdym, haz bolsun, Leyliden targan Mecnun az bolsun, ykbar bolsun, söýün ýigit gyýdyňyz, düşünde ýyl bolsun, täze ýylyňyz. Mert bolun her zaman, her ahwal, her çak, namartlap urmalyň kezleden pysak, bag temden bolsun, goçok, has goçok, ak bolsun päriňiz, ýürer ýoluňyz, düşünde ýyl bolsun, täze ýylyňyz. Dağdan arkam polut bilim Türkmenim, çaryan anakjayan lerdanna başyň, başga näme dile edeýin saňa, arkan ýoky, galyň bolsunma döşün. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly şahir Aman Murat Bugaýewiň täze ýyl goşgusyny dinlediňiz. Inni gutlaw hem goşgu komak nowatyn Şwesiýada ýaşaýan türkmen ýazgysy Ak Muhammed wel tapara berýär. Ýöne Ak Muhammed dogduk mekanyna ýaşaýan hem dörediýän Aman Murat Bugaýewden tapawutlykda kitaplaryny hem türkmen, hem rus, hem şwed we ingliz dillerinde çap etdirýändigini aýdýar. Şahir Azatlyk Radiosu bilen telefon söhbetdeşligini öz watandaşlaryna täze ýyl gutlawlaryny aýtdy we täze ýyla başlanan goşgusyny okap berdi. Menin pikirimçe bu ýyl gelýän ýyl gowy ýyl bolar. Sebäbi ol takyk ýyly. Takyk ýyly türkmenleriň köneden ýöredýän hasaby boýunça biraz biňjelyk bolsa, gara 10 ýyl hasap edilýär. Bolçulukly ýyl hasap edilýär. Inni meniň külli türkmene etjek arzum täze ýylda geljek ýyllara da baş bitinlikde, saglykda ýetmek hemme adamlara nesip etsin. Täze ýylyňyz gutly bolsun adamlar. Elli ýene täze ýyl, akça garly ýol bilen, täze libas, şirin dil, arzudur hyýal bilen, galraýar agaçlar, burjubağlap başlary, ýaz hakdaky uz düýüşler, ýyladan ok guşlary, emma bugün ýüzler şat, gussa orun ýok belki, owa şäher il awat, köçelerde bagyt gülkü, öýler ýagty, ýol ýagty, ýatlap
goza desturi, ak zat alnına yağışı, filyar yüde ak gari, aşkanada yelgamak, enelerin işikken, dürlü soğut dem damak, görsöň taýyndyr hökman, her gapyda gar adamyň ýaşy sır, gawaklary çyn badam, burnu iýilýän käşir. Hoş geldiň sen täze ýyl, gele görde geçe gör, saglyk bilen bile gel, soğutlaryny aça gör. Buşlar, sagatlaň dili, aç kapyňy öýe sal, garşy al täze ýyly, gutly bolsun täze ýyl. Hormatly dinleyijiler, Şahir Ak Muhammed Gölsaparyň täze ýyl goşgusyny dinlediňiz. Täze ýyl programmamyzy öňkü tutsak häzir daşary ýurtda ýaşaýan Ak Muhammed Baýhan bilen dowam etdirýär. Golayda Ak Muhammed Baýhanyň saz bäsleşigine baýrak alanyny baradaky hoş habar hem gelip goşdy. Ak Muhammed godaly nähili bäsleşige gatnaşdyň, nähili baýrak aldyň? Ýoksa 18-nji dekabrda ma biraz öňünden habar berdiler. Şöyle gatnaşmagym barada tarly saz gurullarynyň halkara konkursu diýär. Şoňa taýýarlyk gördüm. Öňkü çalan taýlamy öwrenip ýa-da gatnaşdym. Şonu konkurs jemlenenden soň 2 saat çaldym. Bir ýutuban bir aýna. Şu konkursda ýeňdi diýip meni ýylan etdiler. Bu konkursyň laureaty diýip birinji stepen diplom berdiler. Ýene de konkursda ýeňdi hökmüne ezafi baýrak bolan globus berdiler, dünýä globusyny. Oşo kiçi bir formada ýasadan ýörüti baýrak hökmüne şonu aldym. Ak Muhammed Bagyşla bäsleşik bu konkurs nirede geçdi? Onu haýsy ýerlerden sadanlar gatnaşdy? Bu konkurs Moskvada geçdi we konkursa Kırgızstandan, Kazakstandan, Ermenistandan, Mongoliýadan, Tajikistandan, Kalmykya'dan adamlar gatnaşdy. Şu 13 tane adam konkursa saz çaldy, halk gurulu, saz gurulu bilen. Ak Muhammed belki şu ýerde bir gurruna ara berip, senin çalan sazlaryňdan birini dinleyijilerimiz eşitdirer. Bolar. Ak Muhammed ine sazyny dinledik. Siz sazyň narlykdan başga edebi dörejilik bilen hem meşgullanýaňyz, goşgy ýazýaňyz, proza kasetlerini ýazýaňyz, belki dinleyijilerimize täzeýeden goşgularyňyzdan birini ýarmyny okap bererdiňiz. Ýoksa mümkin bolsa şu şuwrmy okamadan öňünde ýene bir aýtjakladym ma dinleyijilerimize iýul aýynyň başynda ýazan kitabym Owaden Netäniň ruhlar diýen atly çap boldy. Kitabym men Türkmen halkynyň göreşine, onuň geljegine baş edýärin. Indi şiir okap bersem, ey adamlar dinle töwerek taşy, kimse gan ağlady, kimde göz ýaşy, kimde garaşmady, onu bag puşy, kimse düýün ağlady, bugun şadyny. Şu şiirmi men odan nefede ýatdym. Şondan bir näçe günden soň azatlyga çykmak mesir etdi. Men bu şiirmiň manasyny aýtjagym şol. Nähili kynçylygym bolsa, nähili
ýagdaýam bolsa adamlar görüşmeli, her adamlar görüşmeli. Şonuň üçin şol her kime şat bunun garaşanyny aýtmak üçin şeterlerimi ispat yaptım. Şu fırsatdan peýdalanyp men ähli türkmen halkymyza agda birlik ýurdun gullabysmyny arzu edýärin. Täzelňem gutly bolsun türkmenler. Hormatly dinleýijiler, öňkü tutsak Ak Muhammed Baýhan bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Happy New Year, Happy New Year, may we all have Gepler Azatlyk Radio. Hormatly dinleýijiler, täze ýyl programmamyzy dinleýärsiňiz. Adatça ýyl ahyryny soňky bir ýylyň dowamyny aradan çykan tanymal şahslar olaryň işi we izni alyran miraslar hem ýatlanýar. Bir geçen ýylyň aýagyny Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Harly bilen 2016-njy ýylda daşary ýurtlarda aradan çykan türkmen intellektuallary jurnalist Nazar Hudaýberdiňiň şahyr Şirali Nurmuradyň we taryhçy alim Şöhrat Kadirowyň arhivleri barada gurrun etdik. Şol gepleşik efire gidenden soň Aşgabatly dinleýijileriň biri bu adamlaryň iş bilen bagly galan arhivlerden käbir bölekleriň efire berilmegini teklip etdi. Şeýle pikirleri ýazgy Hudaýberdi Harly hem aýdanlar bolupdyr. Hudaýberdi siz bu teklipe nähil garaýaňyz? Hakykatdanam şol ýatlanan adamlar öz hyzmaty bilen, öz işi bilen biziň aňymyzda ýaşak gelýärler, biziň aramyzda ýaşak gelýärler, häli şinni ýatlanýarlar. Sebäbi olardan nähilim bolsa uly hyzmat gally, şol hyzmat inni bugun küni seredeninde halkyň baýlygy bolup durýar. Sebäbi olar halkyň bir bölegidir, halkyň ogullarydyr. Inni şol baýlygy halkyň özüne gaýtaryp bermek meniň pikirimçe ören adalatly bolar. Onu Hudaýberdi Nazar Hudaýberdiň 2008-nji ýylyň iýununa taýýarlan gepleşiginden bir bölegi dinleýijilere hödürlädi. Bolar sebäbi şol ýatlanan 3 adamyň arasynda Nazar biziň aramyzdan iň irki gidenleriň biri. Oňa eýem 10 aý boldy. Bu radioda Azatlyk radiosyna Nazaryň aýratyn hyzmaty bar. Lewaptaqa barçymyz Osman Halliýewiň Azada adyndaky Dünýä Dilleri Institutunyň Arap dili fakultetini okuyan ogly Umid Halliýewi 20-nji ýylda geçen hepdäniň 5-nji güni 3-nji egzamenden ýykypdyrlar. 5 wagt namazyny sypdyrmaýan zehinli studente 3-nji egzameni ikilik goýmaga ýokardan mejbur edilen mugallim wajdannyň hem birwaryň öňünde özüni ýazykly duýanlygyny aýdypdyr. Eger tawşyrygy ýerine ýetirmese işini yitirjegi, maşgalatynyň eklenişsiz galjagy iki uçsuz. Osman Halliýew oglunyň egzamin tapşyryşyna gatnaşmak islendigini aýtdy. 3-nji egzameni dünýä halklarynyň edebiýatyndan, 4-njisi türkmen dilindendi. Olara gatnaşdyrmaklaryny sorap, institutyň rektory Ayna Gurbanýazowanyň adyna haýysnama ýazdym. Maňa ol egzamenleri sin çökmünde gatnaşmaga ruhsat bermediler. 3 egzamenden ýykylsa awtomatik ýagdaýda institutdan çykarýan ekenler, şeýle de boldy. Azatlyk radiosu bilen hyzmatdaşlyk edýän adamlaryň çağalarynyň aralanyşy dogrusyny ýene bir mysal. Nevitdagly grajdan aktivisti Gurbanurdy Durdukuliýewiň 10 ýaşly ogly Amany çölüdäki çağalaryň Tomuzky diýinji alyş lagerinden 4-nji gündiýlerini öýüne Nevitdaga getiripdirler. 4-nji klasydyň 5lik bahalary bilen tamamlan Aman Durdukuliýew çölüden getirilişi barada şeýle diýdi. Akmurasyan bir oğlan dokumentin yanlış edilip soňçunak aýtdy. Aýdanda şeýdi. Goýmas diýip kabala diýär. Ýörüýte maşyny bir özüň getirdilermi çülden? Taksili olar pul tutdy. Atlatmaçy. Gurbanurdaga siz näme goşjak? 4 gün bolandan soňra ýygyny getirip dur, o ýaşy çağany özüne düşman etdi bula. 20-nji ýylda Türkmenistanyň Howpsuzlyk Sowietynyň maslahaty bolupdyr. Şol gün akşam Azatlyk radiosu bilen hyzmatdaşlyk edýän adamlaryň köpüsiniň telefonu kesilipdir. Telefonsuz galanlaryň arasynda Agdybirlik halk hereketiniň lideri Nurberdi Nurmemmedow, jurnalist Aşyrguly Baýriýew, ýazyjy Aman Murat Bugaýew, habarçymyz Osman Halliýew dagy bar. Aman Murat Bugaýew şeýle diýdi. Öňe çağıryp bazyp ara beren okdular. Beýgeňiz diýilen gurruna ýokdy. Şol başda şeýranyň bir 4-üni maňa çağıryp bir betkeşke beýgen diýdi, menem maňa ýehir berdiň diýdim, men bir çykyş etmedilim men. Şol bilen garyp durrun. Ondan soň sende ýok, mende ýok. Kesilen telefonlara daşar yurtdan can edilse hamana telefon işleýär de hiç kim almaýan ýaly bolýar. Haçanny ýurdun içinden can edilse hakykat ýüze çykýar. Gelin berliýän 3 dilläki jogap dinläli. Sizin telefonunuzun
Aragatmasına ulaşımın faydalanmağı ruhsat verilmeye. Вашего аппарата не разрешается пользоваться данным видом связи. This type of communication is not allowed to use set. Türkmenistanlı bilermen kesilen telefon mavatda da häkimetler 200'lük edýärler. Daşardan jan gelse almayan içinne de qadağan diyen jogap berýär diýdi. Bäherdenin 23-nji mektebine tarih mugullumy bolup işleýän 60 Feruron Sadak Durdumuradov Azatlyk radiosyna aram çykyş edýärdi. Mugullumy da Türkmenistanyň görýte gullukları 20-nji ýylyna büdümeýiniň neşekeşler saklanýan keselhanasyna salypdyrlar. Bu dogrusyna Sadak mugullumyň garyndaşy Azatlyk radiosyna şeýlediydi. Bilemiz yok da şonu bilemiz yok. Akittiler 20-nji soda saat 4'te akittiler. Nere akidanını bilemiz yok. Bardık büzmeýindeken ýene dälhanasına girkizipdirler. Bir pedagog muallim bir girkizip goýam onu. Häzir dälhanada saklanýarmy? Ben gördüm. Yok şu taýla. Lukmanlar näme diýär? Lukmanlar kendiler akittiler diye. Biz bilemiz yok diye. Şeýlelikden nirdelik häzir belli däl. Belli däl o. Yüreginden diye öňsütýär diye ömründe yüreginden tutup gören o adamın. Taş göredok. Yine bileyim korkup yaşamak bulmadan. Häzirki ýagdaý barasyna Lewapdaqa barçymyz Osman Halif 23-nji iýunyna şeýlediydi. Resmi ýagdaýda aýtmasalaram dolu öý tutsalygynda saklap oturýarlar. Mobil telefonlarymyň hemmesi aýrylan, gije gündüziň bütün dowamında 24 sagatlap öýümizin 4 tarapynda garawuldur. Howuldan çykan wadyma izme düşýärler. Indi bu işe polisiýanyň işgärlerini de çekipdirler. Ýagdaý gün saýyn däl, sagat saýyn ýitleşip gidip otyr. Indi maşgalandakylar, hatda çagalar bagyna gatnaýan agtyjaklar hem köçe çykmaga gorkýarlar. Şu günkü gurrunly diýen wakalarymyz Türkmenistanyny 20-nji iýunyna bolýarda şol gün başlandy. Hudaýberdiňe Nazar Hudaýberdiňiň Azatlygyň arhiwinde saklanýan gepleşiklerinden diňe birini dinleýijilere estirdik. Şeýle gepleşikler bolsa Azatlygyň arhiwinde judaken Şahir Şiraly bilen hem Azatlyk radiosy bir topar söhbetdeşlikleri geçiripdir. Elbetde Şahir Şiraly goşgulary bilen tanarly ýöne. Şol söhbetdeşliklerde onuň siýasy pikirleri hem ortaçyk siýasy garaýşlary hem ortaçyk poeziýasyndan aýratynlykda. Belki bu söhbetdeşliklerden hem birini dinleýijilere esdirer. Bolar sebäbi Şiralynyň edebiýat baradaky jemgyýet takdaky pikirleri öwrenýetidi, ýerliklidi. Olaryň meniň pikirimçe edil şol poeziýa fiýaly biz üçin gymmatly. Onu dinleýijilere Şahir Şiraly bilen 2002-nji ýylda geçirilen söhbetdeşlikden diňe gaýyska bir bölegi esdirýär. Şiraly, ýadyňyzda bolsa 80-nji ýyllarda Türkmenistanyny 400 şemesi ýazýan adam bardy. Indi Türkmenistanyny diňe bir ýazgy bar ýaly. Meniň sizden sorajak bolýan adam şol urussa takynna däl. Eýsem öz intellektual ýylleşlerimiz hakynda. Siz olaryň öňkü hem soňky ýagdaýlary barada nähili pikir edýäňiz? Ýazýan adama dogrusy 4-5 müňün bardy. Ýöne ýazgylar saýylynyň agdalary 150 adam töweregdi. Olaryň 3-den 2-si şahirdi. Şahirdi diýip ulandyp oturmaýyn, gara goşgy ýazýanlardy. Indi bugünkü Türkmenistanyny dören ýeketek ýazyjym, ýeketek şahirim maňa 2 sanda diýatlady. Birinji sen akyl, körleriň ýurduny ýeke gözlem padşa. İkincisi Lilliputlaryň mekanyna düşen Gulliver. Ýöne ol edebi Gulliveri Jonathan Swift döreden bolsa, bugünkü universal real Gulliveri milletiň özü döretdi. Tutuş milletem däl, milletiň eli mikrofonly, telekameraly, kalam kağızlı uzayıpsızır böyle döretdi. Bir sözlemi soňra şeni gutornukla aýdyp bilmeýän adamyň adyndan berilýän goşgularyň tekstini göreňdi. Goşgularyň içinde ulanylýan kadymy türkmen sözlerini, arap pars dillerinden geçen sözleri göreňdi. Niýazyň beýle goşgulary ýazmaga beýle de dursun. Okap bilse de dogry boldy. Ondan ýoşun ikimem innur azakany edebiýata degişli bolamyzsoň, gowy gel hakyky edebiýatyň gurruna etjek bolary. Niýazyň edebiýata gelişi maňa 1969 ýylyň bahar aýy bolup geçen bir gülkünç wakany ýatlady. Gurbanlar 3-4 sany ýollaşy bilen Molla Nefes teatryna Keýmir kör spektaklini görmäge bardy. O döwürler teatryň bufetinde spirtli içkiler satylardy. Gurbanlaryň ýegre dosty, hudojnik Bayram Kürre, antraktdan soň zala girilýän kapyn tapman, teatryň labirint ýaly koridorlaryna ters aýlanyp, ahir soňam artist Durdumagtym Nedirşanyň monologunu okap durga, gurbanlar niýe otuýar diýip sahna çykaýmazmy? Elbetde onu şo wagtda sahnadan ýygnadylar. Ýöne zally oturan tomoşaçylar komediýa oýunyny da
beýle gülenler. Niýazowyda ardan şöhratyň ýelginine kellesi sämäp, magtymul niýet oturay diýip edebiyat älimine burnu sokan kişi diýerler. Wagtyň süýsesi onan bir gün sıyırıp taşlar. Bizim intellektual iyileşlerimizdin önkem soňky ýagdaýlarynyň arasynda şuňky ýagdaýam ýatyr. Önki ýagdaýlary ikimizden belet ýokşan. Özümiz olan işin nedik? İsleýän janrda, isleýän temamyzdan, isleýän zadymyzy ýazardyk. Ýazan zatlaryň ähli çap edilmi, edilmedim ol başga mesele. Esasy zat islemedik zadymyzy ýazmadyk. Senzurasyny gördük, batyrgy redaktoryny gördük, kolegasynyň gorkup ýörendim, her ýylsyny gördük. Ýazan zadymyzy bir atanak çekdi, beýlekini öldürläp gördük. Gara şuňky wejere awtorlar ýaly islemedik zadymyzy ýazmadyk. Dogry. Öz mertebesini at awraýyn silap, sagdyn hem ilhalar eserler dördi oturan ýazgy şahirler şunun bardyr. Olar bir ýa iki däldir. Köpdir. Su akar, daş galar. Bugün edebiyat gazanyndan çoğup duran köpürjük sıyırlar. Yalan ýaşyk çyrşalan, pette kagızlar, gazyat jurnallar, tom kitaplar. Ol gazanyň astyna dıklar. Ruhnamada tutaş duýurluk bolar. Şirali, edebiyatçylar käte siýasatdan çekerek duranlaryny kim görmeýärler. Emma sen siýasat bilen meşgul bolman bilersiň. Ýöne siýasat senin bilen hökman meşgul bolar diýerler. Sizin edebiyatda kämillik barada has çynlykay pikir edilýän ýaşdaky şahyr. Edebiyatdan siýasata geçip gideningde gynanýan adalsyňyzda. Ýokşan dogruýmaýsam, edebiyatdan siýasata geçip gidenime, edil ýurdum taşlak gaýdanyma gynanyşmaýaly gynanýan. Ýöne iki bet bagtlyň ikisine de men meýletin ýa höwes bilen başarmadım. Ýurdumdan arkamdan ýyp çykardylar, siýasata da elimden çekip sokdular. Amerikada öň açylan, ýelsepidem odal ýasalan. Onda da men bir zat tekrarlasym gelýär. Bizim milletimiziň aýratynam onuň aň düşünjeli gatlagynyň bir edehedi bar. Ýatyrgan elimden çeker, turarsyň bol aýagyňdan. Sen ýygyda da galrasy gelmez, öňe de çykarmaz. Ornuň orta görüpdir. Ýygyda galsaň baş ýaýkar bir millet, öňe düşden dowdak şöwrer. Bir urtda näme düşünür? Diňe başyna iş düşünmeni ilatyň syla hormatyna münasip bolýar. Institutda işten kowulyp, Aşgabatda hökümet tarapyndan süýrilip ýören wagty, soňra gaçşak bolup, Bakuda Atawatan gazetçiň çykaryp ýörke, ýene ýerlanyp Moskwa özüne atyp, meniň tünegimde 3-4 aý daş çykman ýatan mahallary Durdymurat Hoja Muhammed kime gerekdi? Dälhana dykylly, gahrman boldy. Şu wagtym görgüsi ýamanyň iki otoglaýynyň birine milis otyr. Jaňesin özünden öňürtalýar. Sosyalistik realizmin umumy galybyny itip salangda girmejek goşularyny goltuklap, iki neşriyatdan, 5 redaksiýadan, jemi 7 gapydan kowulan bappa göklen ayatda diýerke, şuňky öwgüli sözleriň 100den birini eşitipmidi? Eýsem Akmar şiiriň, Paýdoradyň, Anna Sultan Kekilowaň ajak barlary bizim bu pikirimize goşmaşy suwutnama dälmi? Hudaýberdagyny şahyr Şirali bilen hem söhbetdeşlikden bir bölegi dinleýijilerimize ýetirdik. 2016-njy ýylda halipalyga ýeten ýene bir türkmen şahsiýeti Taryk Salim Şöhrat Kadyrow hem aradan çykdy. Şöhrat Kadyr bilen söhbetdeşlikden hem bir bölegi Hudaýberdagy dinleýijilere eşitirilýärdi. Bolar. Человек, как русские говорят, где родился, там и пригодился. Orslar aýtmyşlaýyn adam öz doglan ýerinde, dogduk ýurdunda derkar. Men Türkmenistanyna Aşgabatda öňki azatlyk, häzirki Magtymly köşesindäki jaýda doguldum. Şo sebäpden bu sözleriň dawaralarak eşitilmegi mümkin. Men Türkmenistana gulluk edýärin. Has dogrusu Türkmenistanyň azatlyga çykmak üçin işleýär. Служить освобождению Туркменистана и свободному Туркменистану. Şöhrat, ýa diýilýär, emigrasiýadaky durmuş nähili? Siz onu intellektual hökmünde nähili kabul etdiňiz? Öz işiňizi nähili dowam etdirdiňiz? Конечно, на чужбине очень тяжело. Elbette ýa diýildi ýaşamak agyr. Men öz ýurdumy ören kynlyk bilen terk etdim. Ony gaty küýseýän, ýurt howasyndan dem alasym, Aşgabatyň köçelerinde ýöräsim gelýär. Ýöne ykbal şeýle boldy. Diýmek sabr kanagat etmeli. Elbette meniň öz ýurdumda däl, daşary ýurtda has gerekli bolup çykmagymam, ýagny meniň işime, bilim tejribäme daşary ýurtda has kän gadyr goýulmagy gaty geň. Men Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasyndan Biýük Pelwanowanyň haýşy satyny işden kovuldum. Mo sebäp bolan zat Türkmenistanyň azatlyk radiosu üçin gepleşik taýýarlamagymdy.
hopsuzlyk gullugy ýygyma adam saldy. Eger bir daşar ýurtly resmi gelse, meni öý tutsak edip başladylar. Öýümiň ýanyna da nobatçy goýdular. Onuň men ýurtdan gitmeli boldum. Inni Türkmenistanyna täzeden gurmak hakyna gurrun edýärler. Ýurdy modernleşdirmek hakyna pikirler aýdylýar. Bir zaman meni ýydarlan, ýanan adamlaryň bir topary türmede otyr. Men özümde Türkmenistanyna başlan işimi dowam etdirmäge güýç tapdym. Bir näçe kitap, onlarça makale ýazdım. Norwegiýanyň Daşar gatnaşyklar instituty adam hukuklary boýunça Helsinki komiteti bilen hyzmatdaşlyk edýärin. Oslo Üniversitetinde leksiýa okýaryn, doktorluk dissertasiýam goradym. Читаю лекции в университете в Осло, защитил докторскую диссертацию. Şöhrat, ýurda dolanmak mümkinçiligi hakyna näme pikir edýärsiňiz? Такова судьба, я думаю, многих туркменистанцев, изгнанных из страны. Iqbal şeýle boldy. Ýurtdan gysylyp çykarlan Türkmenistanlylaryň köpüsini işden gyraklatdylar. Jaýlaryny ellerinden aldylar. Enatalaryndan, garnaşlaryndan, dost ýarlaryndan aýyrdylar. Ýöne olaryň watanyny ýüreklerinden goparyp bilendirler öýdemek. Olaryň köpüsi azat Türkmenistana gulluk etmek üçin ýurda nädip dolanyp barmagyň pikirini edýän bolmaly. Men muňa inanýan. Ýöne ýurda nädip dolanjak? Türkmenistanyň görüýte gulluklary meniň hususylaşdyrylan jaýymy, propiskadan, hasapdan çykmadyk öýümi elimden aldylar. Türkmenistanyň grajdanlygyndan men hiç wagt ýüz döndürmedim. Niýazow meniň işlän ilmler akademiýam dargatdy. Onsoň o ýurda nähil görnüşde dolanyp barmaly. Bozgun hökmünnemi, öýsiz öwzarsyz hökmünnemi, adaşan hem ýygyň tapan ogul hökmünnemi, Niýazowyň rejimi saklanyp galýar. Bu hili ýagdaýda sen o ýerde kim bilen işleşjek, kim bilen hyzmatdaşlyk etjek, häzirlikçe ýurdu dolanmak özüň helaklemekden başga zat däl. Meniň Türkmenistanyň çykyp gaýdan wagtymdan bäri o ýerden gitmek isleýänleriň sany gaty köpeldi. Zorlukly kollektiwleşdirme ýyllaryna hem Türkmenistanyň häzirki ýaly köp adam çykyp gitmek islemendir. Ýöne häzir köp adama çykyp gitmäge ýol bermeýärler. Просто не дают возможность уехать, спецслужбы не дают разрешения. Hormatly dinleyijiler, Adatlygyň arxiwinden ýene bir söhbetdeşligi taryh salim Şöhrat Kadyrow bilen ençe meýil mundan öňçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Şunuň bilen Adatlyk radiosynyň täze programmasyny geçirip oturýarys. Täze ýylyňyz gutly bolsun hormatly dinleyijiler. Täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli, gowy ýyl bolsun. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Açıl dedin diklesin de